Ahal velaýatynyň häkimetleri hojaluk jaýlarynda alkogol, temmäki we derman önümlerini satýan raýatlara gözegçiligi güýçlendirip, olara garşy reýd geçirip başladylar. Bu waka alkogol we temmäki önümleriniň bikanun sowdasy, şeýle-de bellenilmedik ýerlerde elden alma sowdasynyň edilmegi üçin jerimeleriň ýokarlandyrylan mahalyna gabat geldi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 14-nji maýda sebitden maglumat berdi. Şu günler hojalyklarda spirtli içkileri, nat we yatama temmäki önümlerini, şol sandy mahorka we derman serişdelerini satýanlar anyklanýar. Kanun goraýjy daralaryň şol sandy polisiýanyň işgärleri tarapyndan olaryň hojalyklaryna reýd geçirilýär. Dip ýagdaýlardan habarly ahally ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Polisiýa işgärleri sowdanyň bu görnüşiniň gadagyndygyny belläp, hojalyklara 2000 manada çenli jerime salýarlar we olaryň temmäki we derman önümlerini ellerinden alýarlar. Hojalyklar ençemesiniň sözlerine göre polisiýa işgärleriniň arasynda raýatlaryň bu ýagdaýyndan peýdalanyp, olardan müňlerçe manat möçöründe para soraýanlar hem bar. Bu polisiýa işgärleri hojalyklara jerime ýazmasa-da olardan hem parasyny alýarlar, hem de döwletiň haýryna geçirýär diýip haritlaryny alýarlar. Ýöne olaryň bu haritlary näme edýänligi anyk belli däl. Dip ahally ýaşaýjy belledi. Türkmenistanda alkogol we temmäki önümleriniň bikanun sowdasy, şeýle-de bellenilmedik ýerlerde elden alma sowdasynyň edilmegi gadagan edilýär. Raýatlardan sowdanyň bu görnüşlerini amal etmek üçin ýürüýte ygtyýarnama almak talap edilýär. Ýöne raýatlar sowdanyň bu görnüşini kanuny laýyk amal etmäge, dürli bürokratik böwetler we giň ýaýran korrupsiýa zerarly ygtyýarnama almagyň tas mümkin däldigini ýyllar boýu aýdyp gelýärler. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada sebitiň değişli häkimetlerinden şol sandy polisiýa müdürliginden tesvir almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 14-nji maýda müdürligiň resmi web sahypasynda görkezülen telefon belgilerine eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanyň häkimetleri temmäki we alkogol önümleriniň bikanun sowdasyna, şeýle-de bellenilmedik ýerlerde elden alma sowdasynyň edilmegine gözegçilik çärelerini wagtal güýçlendirýärler. Nowatdaky çäreler ýurtda alkogol we temmäki önümleriniň bikanun sowdasy, şeýle-de bellenilmedik ýerlerde elden alma sowdasynyň edilmegi üçin jerimelerin tas ikisi ýokarlandyrylan mahalyna gabat geldi.